Adam käte durmuşda duşan kıyınçılıklarından yadap biler. İsteyen zady bolmaz. Yıllar boyu zahmet eder, yöne netije yitmez. Doğasının derrew kabul bolmazlygy ona ağır bolup biler. Şol wagtlarda käbir adamlar Allah'a karşı üýke duýup bilerler. Yöne bu üýke aslında adamın yattan çıkaran bir hakikatynyň netijesidir. Biz Allah'a degişli. Biz onun bendeleri, onun mülki. Mülk iyesi isten ýaly tasarruf eder. Onun eden her işinde bir hikmet, bir deňe aramlılık, bir gözellik bardır. Yöne biz käte bu hikmeti derrew görüp bilmeris. Allah'a karşı üýke aslında öz icizligini yattan çıkaran adamın bir ýalňyşlygydyr. Çünkü bende Rabbine üýkelemen, Rabbine sığınar. Üýke adamı mahsusdur. Kemçilikten döreýär. Allah bolsa kamildir, adalatlıdır, merhemetlidir. Durmuşda başımıza gelen her zadyň bir sebäbi bardır. Käte bizi goramak üçin bir kapı yapylýar, käte bolsa o bir zada taýýarlyk bolsun diýip gejikdirilýär. Käte bolsa synaw hökmünde berilýär. Çünkü synaw bolmasa kamilleşmek mümkin däldir. Adam sabır bilen garaşanda Allah'ın planının nähili kamildigini hokman görür. Bir adamı göz öňüňize getirin. Dünyada kyn günleri baştan geçirip biler. Belki öz ýalňyşlyklary sebäpli, belki de synaw hökmünde kynçylyklar göründir. Yöne ahiretde cenneti görününde. Käşke dünyada has köp sabır bilseydim. Has köp kynçylyklar çekseydim de şu gün şu sylaga gowuşsaydım diýer. Hatta cennete giren bir bendenin dünyada çeken kynçylyklary cennetin gözelligi bilen deňeşdirilende bir fursat hem ýadyna düşmez diýilýär. Şonuň ýalda dozaha giren biri hem Allah'ın adalatyna razı bolar. Çünkü Allah hiç kime zulüm etmez. Hiç kimin hakkını iýmez. Bende dünyada öz kararlaryny özü berýär. Saýlawlaryny özü edýär. Netijelerine de razı bolýar. Şonuň üçin ahirette hemmeler ilaha adalatyň dolu bolandygyna şaýatlyk ederler. Adamın yüregini rahatlandyrýan iň uly hakikat şudur. Allah bendesine asla zulüm etmez. Käte senden bir zady alar, yerine has gowusyny berer. Käte isteýänini gijikdirer, çünkü wagty laýyk däldir. Käte seni belli bir zatdan gorar, çünkü sana ziyan berjekdigini biler. Bende bolsa köpleç diňe şu pursaty görer. Ýöne Allah başlangyjy hem soňuny bilelikde görer. Şonuň üçin adamyň etmeye gerek zat tevekkül etmek, sabır etmek, inanmak ve tabin bolmakdyr. Çünkü hakiki rahatlyk men elimden gelenini ederin, galanyny Allah'a goýaryn diýip bilýän yürekdedir. Tabinlik adamı ýadan garaşmalary ýeňilleşdirer. Üýkelemek yerine şükür, isyan yerine sabır getirýär. Durmuş bir seýahatdyr ve bu seýahatyň dowamında hemmemiz käte tükezleriz. Ýöne mühim zat ýyklanymyzda Allah'tan uzaklaşmak däl, tersine ona has yakınlaşmaktır. Çünkü her kapı yapılıp biler. Her adam terk edip biler. Her mümkinçilik elden gidip biler. Yöne Allah bendesini asla terk etmez. Şonuň üçin yüreğinizi açık saklayın. Dua edin, zahmet edin, garaşın ve yattan çıkarmang. Allah sizi görýär, bilýär ve sizin için en hayırlısını taýýarlaýar. Bugün düşünmedik zadyňyz iltir nähili uly rahmete öwürleýändigini belki de hayranlyk bilen görürsiňiz. Yüreğiniz öýkeleýän bolýan däl, güýçlenýän günlere tarap ýürüň. Çünkü Allah bendesiniň razı bolmagy üçin her zady en gözel görnüşinde planlaýar. Diňe bende ona inanmagy ýatdan çıkarmasın.